Namazda gülmeklikden sorapdyr. Namazda gülýärsiň. Gülmeklik musulmanda namazda üç forma bolýar. Bir haýsy bir zat ýadyňa düşýär ýa gapdalynda biri bolsa bir zat edaýýar, ýyljarýaň. Ýöne tebessum, ýyljarýaň. Ses-de ýok, zat-da ýok. Munda bir namazyňa muşkil gelmeýär. Ikilenjiden bu aňyrdan ýadyna gelýän zat ýa güldürýän töwerine güldürýärler, biraz gatarak güldürýärler. Onda sen şularda näme etýärsiň? Bir hakka aýtýar, hem bir hak etýär. Ýani bir bir aňyrdan agram gelýär, ýöne göbek zadyň bar, ahym näme diýýär? Sandyranak, ýani bir ýyljyrmaň güýçlüräk hilden, bu da şa hökmünde, munda irat ýok. Ikisi näme boldy? Şu ýyljyrma boldy. Biri ýöne bir ýyljyrma, biri gatanak ýyljyrma, iki şonda bir hiç bir tägir gelenak sen garnyňa, zadyňa. Emma ikilenji bolata bar. Ikilenji bolada näme bolýar? Gapdalynda bir sen güldürýär, ozam hüp etýärsiň. Göbek näme etýär? Hakykat gymyldaýar. Suratynda näme etýär? Namazyň pozulýar. Ne, ne namazyň pozmaly? Namazy her wagtda namazyň içinde namazyň pozjak bolsaň şeýle duň-da. Iki tarapa Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip pozmalydyr. Namazyň pozýarsyň ýa şa niýet etýärsiň. Emma eger gülmekligimizi töweregimiz eşitse, pyňk-da pyňk bolup, onda bu tada namazyň-da pozupdyr, dehretini-de pozupdyr. Gidip, küllen barasy dehret täzeden äkgelmeli bolýar.